Bismillahirrahmanirrahim. Bir ahondan, ulamadan, bir şeriatdan soruğu diliyakada aslın şoň däni dünýesine, kabrine, kıyametine gerek däl vururlar. Meselen soruya Hazreti Adam aleyhisselamın dili nämemişdik diye. Kıl taban yağlağı de getiriyor ha soruğunu. Hazreti Adam aleyhisselamın dili nämemiş? Arapmışlık mı, Türk mü, Azam mı, Fars mı, näme dillemiş? Hop şonu bildin da sen näme peydası var sana? Ya mesela Nuh aleyhisselamın keşfifi şoň boyunu açmış, iğnini açmış diye soruğu diyor. Näme gerek şu soruğun cevabı? Näme peydası var sana? Yusuf aleyhisselamı Mısır'da däne satın aldılar. Näçe kıymet, näçe dirheme satıptırlar şonu. Bir amala bir ahoni ulamani soruğutjak jogabyny bilmese bir utandyrjak. Hem jenin jogabı da bar kitaplarda. Ýöne gurrun şike şular soruq etýän adamlar bar. Aslan bir wagt namaz ýok da şularda. Bir jamaat namaz okuýan ýok, bu gurrunlar aslan daşda ýatýar. Hemen şu bir aylığın özünde biz özümüz ittifak düştü da. Bir mihman bolup baran zahimiz var. Gelip şol Hazreti Adam'ın dili nämemişdik, palanmıştık, gurrunlar soruya. Omıştık, adan çekilip däni tekbirlerini, cemaat edilli, aslan namada gelen hak. Şu soruqlar etip duran ha. Öz ýakbordan ey dine gaýym daýy tutup duran adam ya Allah. Yok, namada gelip koşulmadı şol adam. Ya soruq diye Ashab-ı Kahf'in içinin rengi näme? Ya soruq diye Kutb-i Cunub'da 6 ay günlük 6 ay gize bolýa, 5 wagt namaz näzir okuýmaly. Aslyn gol taban ýalag edip soruýar şunu. Faahun ulamany bir utandyrjak jogap ýany galsa, näme bir basar mensinip bulan jogaplar teýýar kitapda. Ya meselen näme bir gerekden gurrun Hudaý Taala diye ewünçek yaradanna tavuğu yaratıptırmaya, yumurtkan yaratıptırmı diye soruyor. Yani näme bir gerek rahatmysy musulmanla valla. Allah'ın kudretinde näme fark ediýärler? Öň yumurtka yaradylan bolsun, öň tawuk yaradylan bolsun. Ya meselen falan peýgamberiň zenanasynyň ady näme? Falanyň enesi näme? Bir wagt birisi Hazreti Şabi rahmetullahi aleyhden başlı şeyh deyipdir şeytanın zenanasının adı näme dip soraptır. Şeytanın zenanasının adı. O da jogap beripdir, dogrusun men olan toylaryna çağırlamaktım, toylaryna da barmaktım, adyny bilemakdyk. Özüne göre jogap da. Hac mowsumyny bir alimden soraptır, häki bija soraklardan. Hac mowsumyny bir näse işler etmeler. Oğlum bir soraptır, ahun näde dipdir, şu hacda bir yerin giyjise kaşık bolýam dipdir, şu elini, ayağını kaşık bolýam dipdir. Ola aýtdyr, hawa muşkuli ýok, kaşıýamaly dipdir. Indi jogabyny aldy, kaşıýamaly diýdi, tamam daýylmy. Ýene de durup soruq etýän bolmaly, nägadar kaşık bolýar ahun näde dipdir. Ay ta sünküne etýän sa kaşıy ber dipdir odan. Behuy ançı guften zaruret şevet, bejayar feli ki lazım bovet, diger guftehara furubend der, ze ef'ale bi hasilen der gözer. Gerekten rahde güýmen durma, wagtyň beri oturma, gel bir gerekli soruqlar, namazdan, täretden, wakan bir bilmeyen abadatında kemçilikler var. Mescidin edeplerinden, namazın edeplerinden, täretin pozuyan zatları, täretin içinde farz zatları näme? Bir moga täretin bitmän ýören nädir? Bir moga guslun yerine ýetmän ýören nädir? Bir gerekli urunlardan adam soruq etmeli. Gerekli zatlardan adamın kellesini agyrdy otyda. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.